Türkmenistan Täjikistana dahilli yük maşinlaryny eýýäm ýarym ýyl bäri öz sünnüni geçirmeýär. Täjik häkimetleri yük gatnatmagyň başga has uzak ýollaryny tapmaly bolurlar diýip Asia Plus neşri habar berýär. Bu maglumat Trend neşriniň Täjikistanyň tot taslamasyna taýýarlyk görýänligi barada beren maglumatyny gabat geldi. Türkmenistan Täjikistana dahilli yükleriň demir ýol we awtomobil ýollary arkaly öz territoriýasyndan geçirilmegini geçen ýylyň sentýabryna gadaganlyk girdi. Aşgabat şonda Täjikistany tranzit arkaly barýan yük maşinlarynyň Türkmen serhedine howpsuzlyk aladalar sebäpli saklananlygyny aýtdy. Aşgabat Täjik yüklerini diňe bir aý soň ýol açdy. Emma Türkmenistan fevral aýynyň başynda ýene Täjik yükleriniň öňüni baglady we netijede Eýran-Türkmen araçagyny onlarça yük maşyny saklandy. Şondan bäri geçen ýarym ýyl içinde bu mesele çözülmän gelýär. Türkmenistan Täjikistana dahilli yükler hatda demir ýol arkaly hem şu wagtda çenli öz sünnüni geçirmeýär diýip Asia Plus ýazýar. Şol wagtda Täjik resmiýetleriniň sözlerine görä bu gadaganlygyň sebäpleri açyk aýdylmaýar. Şu aralykda gadaganlygyň sebäpleriniň Owganistanyň üstünden Täjikistan bilen Türkmenistanyň arasynda gurulmakçy bolýan demir ýol taslamasy bilen bagly bolmagynyň ähtimallygy barada çaklamalar ortaga atyldy. Täjikistanyň Özbegistandagi elçisi Sodyk Osurboýzadanyň geçen ýylyň sentýabryny Ortaýatyň Kommersant neşri bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, duşanbe tot demir ýoluny gurmagy gowy günlere çenli soňa goýýar. Şonu Türkmenistan Täjik diplomatynyň bu sözlerini hayran galanlygyny aýtdy we netijede iki ýurduň arasyndaky düşünşmelik diňe oktýabr aýyna Täjikistanyň tot taslamasyny durmuşa geçirmek bilen henüz hem gazyklanýanlygyny aýtmagy bilen aradan aýrylanamaň dedi. Şu aralykda 17-nji ýylda Trend neşri Täjikistanyň tot taslamasynyň guruluşyny taýýarlanýanlygyny habar berdi.